şeylelik bilen 6 aylyk hindi kışynyň mewsüminiň gelşi ýaly hatlar mewsümi başlandy. Hatymy hayran garmaly zat ikimiziň arkaýyna oturypmy, ýatypmy, turupmy, Hudaý bilsin, nädip garaz derdinişmäge mümkinçilik tapanmazdan başlasym gelýär. Gepin gerdişinde Nury hakyna galan täsir. Menen tek canlı genini görmek ve onun köpçülükde ödünü genilerçe alıp barışı bilenem tanıştı. Her halla menne Nury geninin rolunu oynayacak bolýar diýen duygulandy. Hudaý bilsin, Marsdan müşönmi, Aydan müşönmi, garaz bu zeminin adamsa hadýär. Men mysal üçin aman agajyk bilen ödümi erkin daňydan boşanýan duýup bilýär. Jöne 10 milyon bir jamy bir ten bolmak maňa başartmady. Hemşe men pikirimçe ol ähli zatdy. Diňe öz sadyny eşdi. Hut şu ýagdaýa meni baglap goýdy. Bu meniň ilkinji bulaşyk tanışlykdan soň Nury hakyndaky pikirim we onuň hakykat bilen hiç ýyly baglanyşygynyň bolmadlygy mümkin. Soň ikisi şeýle bir alışdy bulan. Ayahil Nury men ýanymda ýok, haçan goşan Qur'andaryň ýanynda. Qur'andaryň häsiýetim Nuryň kakaty ýakynly. Ýoşdan malaýym ol bir käýejek bolanda da gatka harelende de hiç hapasy agynalman ýaman esle şey diýdiňe urup fammak diýip şey diýenini bilýänmi? Bunun ikisi şoň ýarakdy, Nurym şeýledi. Dostum mahal mahal yanıma gelýär. Gürleşýär, gülşýär, işlerimiz düz. Ol mensiz ýeki gün oňup bilmeýär, men bolsa onsuz. Menim ähli sırym dostuma aýan. Olam sırym gizläp allanok meni. Ol meni özümden oňa tanaýar, men bolsa ony. Ayrılışýas, hat ýazyp duraryn hökman, oňa wada berýän, ol bolsa maňa. Soň ol maňa ýazyp durmaz beýle kän, men bolsa oňa. Emma günlüň biri bilip bilmeýän, bu uly durmuşda bolsa maňa kıyın, ol men üçin başyn goýar beýguman, oň üçin. Ol maňa elmydam düşüner dogry. Kemçiligim bilen dogramaz meni, ýalňyşsam darardy güýber dogumly, men bolsa ony. Ine güýz, ol güýzdey paýhasly barýar, we pardyr. Dük yürekde bağramy. Hawa, menim şeýleräjik dostum bar. Asizde barmy? Nura uman librette meselesi hiç bir uğruna bolmady librette ýazylýan, şoňa laýyk, şoň göwnünden turýan librette ýazýan adam tapylmady. Ahyrynda Gurbannalar bilen böwregler başladylar. Gurbannalar muňa iýenýärdi, Nury ol gijik aýdymlar romanslar sen her haçanam ýazyp bilersiň, başga ýazýanlaram ken sen borjyň, sen hökman etmeli işin ullukan sahne eserinde öğretmeli. Edilhädir ödem tüz men ýen galty. Senin işlerim uğruna doğuna men şat. Esasy maksat
şäht açıklyk hem ruhu belentlikdir. Yönünün teninde näme üçündir? Hut şu zatlar yetmesini diýen kadiýa. Yönetenin bu dünyada iň aýynjalyksız hem durmuş taýdan üpçün däl adamdyňy garamazdan olar senne bar. Men taňa hemişe çynlakay düýpli eterleriň üstünde işle diýerdim. Häzirem şonu diýär. Biziň häzir ikimizem öz döredijiliğimizin ilkinji basgan çagyna. Hawa biz ýaz. Halk bizi hormatlaýaram, söýýär. Yönü mundan soň näme? Biziň adymyda näçe köp taryh ýanglansa, biz şonça da köp täze zatlar öğretmeli. Bir kämillik ýoluny ahyry. Diýmek bir has çuňur, has peltepew eserler öğretmeli. Her wille aýdymdyr marşlary bizi her haçanam ýazar. Senne sahny üçin hiç zat ýok ahyry. Emma hakyna baksaň, şeýle eserler hut senne bolmaly. Bir gedek gelli şülöýe onun ýanyna yeni ýanky libretde ýazanlaryň biri Taňrygul Taganow diýerler, libretist. Men idi daňatyrwy operasyny, Görogly operany ýazyp bilmedi, ýazyp ýetişebilmedi, aradan çykdy. Men şonu ýazjak diýdi. Şul adamlaryň maňa libretde ýazyp berdi diýdi. Onu libretde men dinläp oturmadym, ýöne şol döreden tagyny çalyp berdi. Garafetli we motor Taňrygul Taganow motor dinleýär. Ay şunlar bir gowy nemeler bar eken. Şu olar görogly diýipden şol ýerden çykýan ses bilen bir türlü olum horun sesi, şu ýogyn erkek kişi sesleri de ýerden çykýar şol. Bir türlü bir gaty täsir edici maňa şeýle bir täsir galyrdy. Nur diýdim, eger şul operany oper edip ýetişibilýärsen, gaty bir şowly çykan efer bolardy. Şonu da aýdypdym.